Bäh, näli wallahi jigim gurlasana ha. Ağam gurulacak kamene. Gurulsam reklama ol ya. Men Onu gurulacak näme olsa ne şunu alıp bermen şol ütügü. Bu näme ha? Askafittuk. Kalın dadın aysam ol. Bolya, bu näme amaliyat jigim? Ol dur ne vap şey gurulap bolan hatta. Näme üçin? Näme ýetene? El gurd. Men sarja işikli var ha. Son yanımda dudurat tam onu Oňa näme gurulacak. haýyş dediň? O satyjygy-da. Bolya tam baran öýüň balak gör. Bäh, Sen başararsın atam. Halipa. Getir. Getir. Ha bolya ne kenatam. ýoşuň ýanynda duraýda. Stajyga geçin. Yok cepimde dursun ondan gurulacak. Gurla berdi. Yok cepimde dursun. Öýden çalacak Haýyş idrasta. dediň stajyga geçäňde. Sen yeni birazcık iyiydi böyle. Indi gurla. Gelin öğrendim gelin attam. Güzel enerji gel yanına. Diyecek olan dostlar hemmecan da salam. Meşhur Teknomekan magazynymyzyň 9-njy filialy elbette Nirde açylýar? Bilýäňizmi? Nevit dağda açılıyor. Hawa. Şulaýyň 10 mäsine sagat 12-de. 12'de açılış. Elbette o açılışta Hoca Baba hem de men bolan başga da bir konkurslar bolar, sowatlar bolar. İlkinji sewda eden her bir müşterimiz sowatlar bolar. İlk araçlaryny alanlara da ütköş sowatlamaz bolar. Biz siz hemmäňde garaşýas, biz de aýdymçylar, mehmançylykda şol fanna meşhur barşoy jigim. Elhamdülillah hem Hoca Baba. Minnetdar. Inni 10 ýaşyna sagat 12'de Nevit dağly hormatly müşterilerimiz bilen görüşmek üçin barýar. Hemme jaňat gelin bolýarmy? Namal gidela. Barda aýdaýa wa. Birde aýdar. Aňa da urulacak bolsaň gitmeli bolýar. Bolýar gidýärmi? Oýny edýän de onjum yer.